Yöne közü aydınlığı da sağlar için. Ay yağış var da, gıdılgış var da, ya da soğuk var da, burçağış var da. Yöne nuru pakir şol aydımları bir hili şol Hiroşima'nın Nagasaki bolun bet bağıtıktan bağlaştırdı böyle. Şu taydaki çağalın dinlep yetişmedik aydımı deyip altınlardı böyle. Hemen yerovundaki duyguları başka taraf yoğdu böyle. Şulanki göğünü koy sağdılar, başamanı verip başladı. Yankı sağdılar, bir şeyli tragedik, drama, bir gıynanç döredip başladı. Hem dinleyicilerdi, hem şunu yerine getirenlerdi. Hakiki milli saz eseri hemişe külli adamzadın kıdır. Adamzad tungutuny halklaryň her biri, hatta iň az sanly halk hem özüni hasaplayar. Genrich Geynanyň sözlerini ansan yürekleri, Sergey Yeseniniň goşgularyna parf ähengleri, 20-nji asyryň Japon şahirlarynyň şöwürlerine, Japon çağalarynyň Hiroşima we Nagasaki'däki dinlenmedik aydymlary atly toplumy döretmäge ýanyşamda, menem hut şu zatlar barada pikir öwrüpdim. Nurhan Mehmedov Hiroşimanyň we Nagasaki'niň çağalarynyň dinlenmedik aydymlaryny döretmegi has öňürekden. Onun eline 20-nji asyr Japon klassik şahirlarynyň çağalar üçin ýazylan goşgularyny, soňra Akira Kurosawanyň Tramvay tegerleriniň şakyrdysyna atly filmini göreli bäri arzu edip gelýärdi. Sazanma Hiroşima'dır Nagasaki hakda köp dady. Şol sanmy atom partlamasyna helak bolup, ýöni ören ýaşasy gelýän 12 ýaşlyja Sadako atly gyýjagat hakda. Oňa kagyzdan 10.000 sany durmajyk ýasan günüň keferlen gutulursyň diýip anandyrlyşy baradaky gürrüňi hem okapdy. Japon şahirlarynyň goşgulary özi päkideligi, içinden geçýän duýgularynyň iňçeligi bilen meni hayran edýärdi. Birdenem şeýle bir awly pikir men süňňümi sarsyrdy. Bu ajaýyp goşgular şonno 45-nji ýylda adamlaryň başyna atom iňinini Japoniýaly körpeler bu ajaýyp goşgulary okap ýetişen däldirler. Şeýdigem şu sal mowdugy ýüze çykdy. Japon şahirlarynyň sözlerini, wakal eserleriniň toplumy döredi. Dostları kendi.
Aynen, Nurhal Mehmet değil de onu her kim onunla oturacak, her kim onunla yedirecek, içirecek, dava, gürleşecek, gülüşecek, oturacak, onun altında vaatan verir. O sahanatına da bari atlar da üniversite kremi ödüm sahanata var. Yani işleyerek. Ya bile oturup işleyerek, men için kendi romanslar, kendi aydınlar yapıp da geliyor da oranlarda. Oğlanlar diýerler, öden duşlary, kardeşleri, başga kardenem gelýär, muallimler, dilçiler, yazıcılar, doğruluklar gelýärler, oturýarlar, her ýeri görünler. Wagt bola gidip otur. Ol adam oturup işlemeli. Wagt gidip otur. Yani hiç kim gönüle değmeli. Oturup da içerip kan boş gidýän wagtlarym bolýar. Wagt boş geçýän wagtlar. Sonra yani ölümden sonra diğerler ay ne o dolaşların Türkiye'de eydiyadi beydiyat didire ol. Feride oturdan hem ekşten Kenya'dan kompozitörüm Nurhal Mehmet. Sözler gizicik ömründe. ...29 sentyabrda 1975-nji ýylda dostum Gurbannazyr Ezizow ýoğully. Görnähili ýitdi, nähili ýitdi. Meniň güler ýüzlü dostum. Yuri Rebinin ýüregi ediz adamlar. Pelek ağladyr güllürmez diýenleri. Yatan yerimiz ýagty bolsun meniň doganlarym. Yanayım köyte, batı gele, var mı eyte? Amrayını atana koydum, oğlana atını koydum. Udaya meydanı koydum, demine asmanı koydum. Vurmadın mı koytan eğerey, demi duşlan doğan eder, dostlar ey. Yaklan şehri koysun, topumu bakara koysun. Koytum kıptat koytum, derdini yine koymum. Her talım meliyene yerene, kim başını yetrete boşuyan. Dönemden yenelerine, güneşimde su pay düşüyen. Dostlar ey, güneşimde su pay düşüyen. Gurbannazyr Ezizow bilen bir ýoly tanışdyrdım men muny şahyrymy bilen. Şonda Gurbannazyr ýani koşunlugyna gitmeli boldy. Hatarşy boldy, hatda da boldy. Ay koşun ýagdaýyndan gurun berýär hem Nurhal Mehmet hakdaýatly. Sen şonu tanışdyrdyň bolýan ýa olmaňa diýe bir hil bir içini hümledip beren hakda geňilik pikiri bar bolan bir hil adam hökmünde gödögme belli diýe. Ol katyşyny ýakynlaşman katda.